Hemme de gitjekşi bizem nesip edenen mara guradyk. Özüniň kiçik gyjygymy okulçy boldy. Hemmeleşip şonu gutlaman etdik. Bu sapar birinji gezek maşyny gitdik. Gatyhyzyl boldy çagalar bilen näde baranymy bilmedik. Teredeýinde bu owadanlyklara ýoldaky. Onýança da garyndaşlary, gyzgyn, mähirli garşy aldylar. Sağ bolsunlar taýýarlyk görüp bize garaşyp otyrekenler. Bugün Merjeniň gaýnyny sen Mekke Medineden hajby bolup gelene sebäpli öz-özlerem üýşipdirler. Hemmeleşip bäwejigi gördük, begenip owadan saçak ýadypdyrlar. Eminjik naharlary görüp oýandy gönü. Yatan çagada gyzgyn mähirli salamlaşyp oturup nahar edik. Her gidip gelemde mardaky agdalarymyzam görüşäýeliň diýip mihmançylyga da çagyrýarlar. Sag bolun mihman söýürlüňize prosta. Bu gedegem eminjik kan yaramazsoň derep ýzymy gaýtmaly boldyk. Şu gedek hemme jigilerimiz bolup bir ýere üýşäsip begenip durdum welin. Bunça jigim gelip bilmedim. Bir günüň toý boldy, şoňa gatnaşmaly boldy. Kurstaşmyzyň toý bagtly bolan Orhan apa. Ama marlaram töweleme mihman söýür. Köp zat paýdadylar. Sag bolun, kabul bolsun. Nesip bolsa toýlarda ýygyna gaýtarmak niýet etsin. Her kime ağzı bir bolup maşgalada dolup daşyp köpelip oturmak niýet etsin. Sag bolun, size de şu ýere çeni görüp goldanyňyz üçin. Owa şeýdibem ýygymy da gaýtdyk. Merjem bilen ýoldaşam ogratdy ahirinde sag bolsun.